Bugün görüşüňiz ýani Kişwari Amerikada erteden bäri ýagmyr ýagýardy we men hem şu bilen bir ýerden gelýärdim motorumda. Erteden bäri ýagyp tutdy, o rakam gaty ýagan ýokdy, ýaňy rakam bir ýagmyr ýagdy, tas motorlar toglakydynty. Mana görýärsiňizler. Nahal bolup ýaty ýagmyryň elinden Amerikanyň New York diýen şäherinde gizli köçelerde. Ýaňy bir ýagmyr geldi, tapırdap tas motorlar toglak edindi, şamaly bilen gelip ötüp gitdi, soň bilen hem elimiz durdyk şu bilen mana azadyk ýagmyr neme etdi, göberdi özüni. Görýärsiňizler, mana başga motorlarym dur ekeni. Menem durdum, ýaňy has gaty geldi. Gelseden bir jaýbet ýakym geldi, köp ýerlerde de mana bir rakam daraxtlary hem ýakandyr ýakan bolsa, durdum indi, mana açyldy azadyk, amma ýaňy na al görünýär, na başga takır motora hem jagala degen ýanak takırdap tas motor toňalan şamaly bilen gelip gaty bir hayran galdım, telefonum çykaryp zada diýençem durdy soň bolsa. Indi mana bu motoram gorjanýar, şaýat gitjek bolýar diýsem ýa şo ýerde bir ýerine duşak bolýarmy? Azadyk özüni göberdindi ýagmyr. Mana akyp barýan suwlar, zatlar. Şu rakam bir ýagmyr geldi, wagtynda doly bilmän galdym videony. Mana endi goýadmy? Indi goýup otyr mana, ýagmyr goýup otyr indi bolsa. Görüşüňiz ýany ýaňy gaty bir beja ýagdy bärde Amerikada ýagmyr. Gorkunjymdan şu ýerde motorumda durdum we tördi şarasyny urdum da negim jaý. Durdum indi, mana ýagmyr bilkul goýdy. Ýaňy mana bir rakam edip motoru bir rakam edip eti gelýär bilen. Soň durdum şu ýerde ahir. Indi mana bilkul ýagmaryny goýupdyr bol. Bärde şu rakam 2 dakikaň içinde ýagmyr ýagyp galýar, 2 dakikaň içinde pesene gün çykyp galýar. Ka görsen garanlyk bol galýar, kasgaranky bolup dünýäniň alemiň ýüze. Okudan turan gaýry bolsaň, kaýsy wagtda okudan turdum kam zat men diýip ýörýärsiň görseň, pesene gaýtadan gün çykyp gitýär. Birden ýagmyram ýagyp galyp berýär. Börde awalan bir videomda aýdantym, gyşda bolsa negim gardan çykman gyn ýazda bolsa ýagmyr ala geçýär eken adamy. Käşki bilen ýurdum edem şu rakam ýagmyrly suwlak bolsa, mana indi ýaňky suwlarym hem ýok boldy. Suwlarym akyp gitdi, mana görýärsiňizler, ýa böler suwdan dolup petit köçeler suwlarym hem ýok boldy. Ýene bir ýarym saatdan gün çyksa bolsa bu suwlarym gowry galar, köçelerim gowry galar. Hudanyň bir kudreti. Mana bir podaryam etipdi börden şu bilen. Börde podaryam kan Amerikada. Sag bolunlar, salam aleykum, nerede bolsaňyzlar, saglyk bilen ýaşap ýörüň. Salam aleykum.